Türkmenistanda şu ýylyň 1-nji ýanwaryndan aýlyk hakları 10 göterim ýokurlanan bolsa, Liwap vilayatynyň käbir hassahanalarynda we saglyk öýlerinde saglyk hyzmatlarynyň tölegleri hem şonça gymmatlady. Bu aralykda Liwaply näsaglaryň ençemesi Sewitin köp uğurly hassahanasynda käbir medisina serişdeleriniň bir kanun sewdasy we paraxorluk wakalary barada gurrun berdi. Bu tölegler esasan hassahanada yatyp bejerge alýan näsaglara degişli. Meselem Liwap vilayatynyň köp uğurly hassahanasynda yatyp bejerge aljak syrkaw öň 1250-1400 manat aralygynda töleg tölen bolsa, indi bu 1400-1600 manada ýetdi diýip Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Munyň düzümine näsa üçin zerur bolan dermanlaryň ertirlik, günortanlyk we akşamlyk naharlarynyň tölegleri girmeýär. Hassa dermanlaryň we sanjymlaryň ählisini özü satyn almaly bolýar. Ol iýjek naharyny da ya hassahanadan satyn almaly ýa-da howsaryny öýdün getirtmeli bolýar. Diýip ýakynda bu hassahanada bir hepde yatyp saglyk bejergisini alan bir türkmen amatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanda 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap büdjetden maliýeleşdirilýän edaralaryň hojalyk hasaplaşygyndaky kärhanalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň aýlyk zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň möçörleri 10 göterim ýokurlandyryldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu baradaky karara geçen ýylyň 8-nji iýulynda gol çekdi. Şonda bu karara ýurdun ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini, durmuş taýdan goraglygyny mundan beýlekde ýokurlandyrmak maksady bilen gol çekilendigi aýdyldy. Ýöne inflasiýanyň derejesi agzalmady. Liwaplylaryň ençemesi ýaşaýyş durmuşyň 10 göterim köpeldilýän aýlyklardan ençemi etse köp gymmatlaýandygyny aýdyp, munyň göz boýagçylykdan başga zat däldigini belleýär. Aýlyklar 10 göterim köpeldilse, azyk we beýleki hyzmatlaryň bahasy 70-80 göterim käte ondan hem köp ýokurlanýar. Ilatyň gün güzarany ýyl-ýyldan gowulaşman gaýtam yaramazlaşýar diýip Türkmen awatly ýaşaýjy aýtdy.